Ikilenji gysmat Ymam Jumai Muhteremiň jawabiýesinden. Mowzugymyz şu öňki jelisäň mowzusy metalyplary awudan suratynda wezahat etmäni galat fikriye sebäp bolmasyň hakynda. Nahmedu we nusalli ala Rasulil Kerim. Geçen jelisede garardy men şu gürrüň bermelidim ki mowzug meň elimden çykdy. Musulman doganlarym şu ussady muhterem Ymam Jumai muhterem Ehli sünnet wel jemaat Türkmen sähraň ulakan şäherleriniň ymam-jumgalarynyň biri. Tewessülüň hakynda gelipdir gürrüň beripdir. Tagryban Marahym 41 dagyga mezende. We şu 41 dagyga mezende gürrüň içinde nagadar metalyplary aýdypdyr. Ez jümle iki däne gürrüňi açyklap aýtmaýar. Musulman doganlarym menden tagaza etdiler, şuň hakynda Henefi mezhep näme diýip. Bi Hudaý Tagalaň bendesiniň Ulakan gürrüňi tewessulda, tewessuly jaiz bilen najaizi gatyşdyrypdyr. Wesileýi jaiz bilen najaizi gatyşdyrypdyr. Ýogsam bolsa musulman dogan, geçen dersde aýtdym, hiç bir ehli sünnet, hiç bir ehli sünnet ýagny, hatda sen şygyly-da bolsa, tewessule hiç feryk islami, tewessule hiç kim munkar däl. Hatda sen şu wehhabi diýenleriňiz-de tewessul kabul etýär. Hatda şu şebekaýy bezahir ehli sünnet-de, illa maşallah, şular-da näme etýär? Tewessul kabul etýärler. Onsoň şu taýda musulman dogan, muň hiç bir gürrüňi ýok. Tewessül bir sabyt zat, Kurandan sabyt zat, ahadysdan sabyt zat. Bir bir hiç bir şek ýok ýani. Ýöne tewessül diýenleri Allahdan elini çagyrmak däl. Tewessül diýenleri ja'lu şeý'illezî indallahi kadrun we menziletun. Allah Taalanyň ýanynda bir gadyrly, sylagly zat bar. Şony wesileten li ijabeti li ijabeti dua. Şony Allah Taalanyň Seniň dogaňy kabul etmekleri üçin bir wesile eýlendirildi. Ýani göze wesile diýenleri şi, Allah Taalanyň ýanynda bir zadyň gadry bar, gyýmaty bar. Şony Allah Taala dogaňda orta alyp-da, Allah Taaladan dogaň kabul bolmagyny isleýärsiň. Ez jümle näme sen şu wagt? Iman Hudaý Taalanyň ýanynda menzileti bar, gadry bar, erzişi bar. Sen näme diýýäň? Rabbena ýa Rabbi Allah amenna men saňa iman getirdim ýa Allah. Perişdeleriňe iman getirdim, pygamberleriňe iman getirdim. Ýa Allah şu imanym wesile etýän diýip-de Hudaý Taaladan dileýärsiň. Ýa ämaly salyha bar. Ämaly salyha namaz bolsun, araza bolsun, zikr bolsun, telawat bolsun, salawat bolsun, sadaka bolsun, haýsy bir haýyr-hasenaty ki ämaly salyha diýip, şerigatda şoňa aýdylypdyr. Şolary edip-de, ýa Allah, men şul işi senden üçin etdim, şul iş ýaly seň ýanyňda söýgüli amal, ýa Allah şuňa tewessül etýän, şu derekli ýa Allah meniň dogamy kabul et diýmeklige munda hiç bir irat ýok. Ýa hamana perişdeleň, bagyşlaň, pygamberleň Pygamberleň gadyr-gyýmatyny ara salyp, öwlüýalaň, şehitleň hormatyny ara salyp, Ýa Allah, pygamberleň hormatyna, şehitleň hormatyna, öwlüýalaň hormatyna, öz dostlaň hormatyna ýa Allah meň dogamy kabul et diýmeklige, şuňa şerigatda musulman dogan şuňa diýip wesile. Emma mundan aýry bir zatlar ki barahym, ki Hudaý Tagalaň ýanynda gadyr-gyýmaty barahym ýok, ýa gadyr-gyýmaty bolsa-da oň gadyr-gyýmatlylygy ýa gyýmatly däldigi biziň ýanymyzda belli däl, Olary wesile etmeklik musulman dogan şerigat taýdan najaýyz. Kewräkde inşallah gürrüňimiz barar. Hop ahun agaç sada iki däne gürrüň agzapdyr ki gürrüň açyklaman geçýär. El jümle kitada bir däne sahaba bar Belal ibn Haris diýe. Muň hadisi beter ma'ruf hadis. Sahih hadis sabytlygyna hiç bir şek ýok. Hazreti Belal ibn Haris radıyallahu anhu Peygamber Hudaý aleyhisselam dünýeden gidenden soňra Hazreti Umar radıyallahu anhu wagtynda Şonda Sydyk radyýallahu anh şol dünýeden gidipdir. Hazreti Omar radyýallahu anh wagtynda bir suwsuzlyk ara gelýär. Gahti ara gelýär. Ýagyn ýagmaýar näçe ýyllap? 3 ýyllap-da ýagyn ýagmaýar. Şu arada ýaňky Belal bin Haris diýen sahaba barýar Pygamber Hudaý salamyň mübarek gabrynyň ýanyna, Ýa Resulallah istisqi li ummetik. Ýa Resulallah ummatyňa ýagyn dilesene. Şuparym bir kynçylyga düşügeli biz diýip, Pygamber Aleyhisselam gabryna ýüzlenipdir. O-da yz ýanyndan Pygamber Aleyhisselam diýşini görüp, bar Hezreti Omara habar ber, şeýle-şeýle inälekem adamlara Allah tarapdan ýagyn geljek diýen buşlugy beripdir diýip. Olam şu hadysy aýdyp-da, şuň üstünden atlap geçip gitýär. Şu gürrüň näme bolsam, Pygamber Pygamberiň gabrynyň ýanyna baryp şeý diýilýän bolsa, başga kişiniň-de gabrynyň ýanyna baryp-da şeý diýmeklik dogry däl-ha! Ýa dogry ha diýmekligi diýmäni şun marahym şuň üstünden marahym geçip gitýär musulman dogan. O şunsy dogry däl. Muhterem ussady muhterem sen iki jymgaň menberi seň eliňde. Bütin nagadar bir ulakan şäheriň adamlary seň ýüzüň gözläp oty. Sen Allahdan gorkmaýarsyňmy? Ki şu meseläň hakynda baran şu metlebi sen açyklamany ine men Hanefi mezhep Hanefi mezhep diýerdiň, eme Hanefi mezhebe görä aýtman geçip gitýärdiň. Ez jümle göre musulman dogan şu hadis sabytdyr. Ýöne gürrüň şuň üstüne görä-de, Awala ahun aga men senden soragym şi, sen näme diýip wehhabileň agyryna ökünýärsiň? Sen şu wehhabi diýen adamlaň, sen şu şebekaýy bezahir ehli sünnet diýen adamlaň şolar hadise daýanyp baraň fetwa berýärler. Sen ne hadise daýanyp fetwa berýärsiň? Sen meger mujtehitmiň? Bu awalky ýalňyş musulman dogan şuň hakynda şi. Ki hadisden baraň biz hiç wagtda Fetwa bermeklige ejazamyz ýok. Ikilenjiden-de, usuly taýdan Hanefi mezhepde akydeti meseleler Kuran, hadisi mutawatyrdan sabyt bolýar. Bu-da habar wahydyň biri. Habar wahytdan hiç wagt akyda sabyt bolmaýar. We şony bolman akyda elam etmek dogry däl. We şol barada hem şo dogrusynda dogry diýmek dogry däl. Hemçinan ki hadis sehide gelýär. Akaid Nesefide metnini özi ýazgyly Şerh Akaid Nesefide. Syrahadan gelýär. Pygamberleriň sany näçe? Hadys sahihde gelýär 124 müň diýe. Emma Kuranda Allah Taala şoň sanyny belli etmäpdir. Hanefi mezhebiň ulamalary şu hadys sahih bola bola şony kenara goýýarlar. Pygamberleriň sany näçe diýip sorsaň, ady köpi 124 müň diýdi. Belli däl dagyk näçeligidi. Onuň şu taýdan şu musulman doganym gelip şu habar wahid hadysden gelip istilal etmekligi Hanefi mezhebiň usul mebnasyna görä ters. Ondan sonra bular bir taryhy gürrüň. Taryhy gürrüň, taryhdan gelip akyda sabyt etmek dogrumy? Ýöne bir zat bar musulman dogan, şu hadys sabyt zat. We şu hadysdan ulamalarymyz bir zat ittihad edipdirler, Hanefi mezhebiň fykhynda şol ýok zat däl, bar zat. Ki ne forum, ki Pygamber Hudaýsamyň gabryna, ýanyna baraňda, Pygamber Hudaýsam set derset eşidýär. Şu set derset Pygamber gabrynyň ýanyna eşidýän bolanlygy derekli Hanefi mezhebiň fykhynda, Ahun agaň öz aýdyşy ýaly, Fethul Kadirda Serahatyň geligini Pygamberimiziň mübarek gabrynyň ýanyna baranda, Es'eluke şefaate ýa Resulallah diýmeklik. Ki şundan sen Pygamberimiz Medinä baranda gabrynyň ýanyna baranda, Ýa Resulallah men senden şefaat etmekligiňi kyýamat güni dileýän diýip aýtmaklyga Hanefi mezhebiň ulamalary ejaza beripdir. Pes onda musulman doganlar dykgat et, Şu hadysdan eger bir kepi düşünmeli bolsa, Hanefi mezhebiň fykhynda şu geligidi ki, inäleke Medine-i Munawwera baramyzda, Allah nesip Pygamberimiziň gabryna baramyzda, zyýaratyna baramyzda, ki ol okan bir baryň özüne onda bir sogaply zat, şonda Pygamberimiziň ýanyna baraňda, Esselamu aleýke ýa Resulallah diýeniňden soňra, Es'eluke şefaate ýa Resulallah diýmeklige, Ýa Resulallah men senden şefaat etmekligiňi kyýamatdan dileýän diýmeklige, musulman dogan şuňa ejaza bar. We Pygamberimiz öz gabrynyň ýanyna sert dersen eşitýänligi derekli gep şoňa aýdylýar. Emma Hazreti Ebu Bekir de şoň gapdalynda ýaty, Omar da şoň gapdalynda ýaty, radiyallahu anhuma. Emma şolara şu gürrüň aýdylanak. Odam şo taýdan şu ahun agaň şu iki gürrüň agzapda bar ahun. Biraz şu ýanky hadisi belalar ibn Harisi baryp-da Pygamberimiziň gabrynyň ýanyna şu forum şeý diýmekligi. Bu Pygamber sallallahu Hanefi mezhebiň öz mebnasyna görä, belki dört mezhepde-de şeýle, Pygamber sallallahu gabrynyň ýanyna baraňda, Ýa Resulallah men şefaat edewer kyýamat güni dilemekligi, şuny şu suratynda şuny bilmeli musulman dogan, şefagat pygamberiň hassasy. Ki gabryň ýanyna set derset eşitýänligi sabyt. Daşdan salawat iberseň, salam iberseň, ferişdeler maňa eşitdirýär diýipdir pygamberiň özi. Ýakyndan özüm eşitýän diýipdir. Şol awwaldan ähli sünnetiň arasynda şu bir akyda bolup gelen zat. Otam şu taýdan ahun aga Ymam Jumyý muhteremi Jymga, sen gelip şu gürrüňi şu sada şu suratynda açyklap aýtmasylyň, adamlar şuny düşünjek, hä, onda pygambaryň gabryna baryp-da doga etmeklik bolýan bolsa, başga adamlaryň-da baryp dahym şu suratynda aýtmaklyk, onda boljag-ow diýip barahym, şuny şu form düşünjekler adamlar. Halyňky öwde men adres bereýin. Bar Reddul Muhtar öwde. Reddul Muhtarda syrahatan Allama Rafii rahmetullahi aleýh Baby zyýaratul kuburda getirýär ki, baryp bir adam-da barahym gabryň başyna baranda, Wela tekul ýa sahibel kabr, eý gabryň eýesi, maňa doga et, maňa falan et, Bu zatlary ebet aýtmar diýipdir. Belki diňe bir Hudaýdan dilär diýipdir şu zady musulman dogan. Hanefi mezhebiň mebnasyna görä sen gelip jumgada gürrüň berýän bolsaň, näme diýip Reddul Muhtadaky sen şu gürrüňi aýtmaýarsyň? O tarapdan o hadysy aýdyp ki, pygamberiň hassasy, pygamberiň gabrynyň ýanyna baraňda şeýle bir zadyň jawazy bar. Pygamberden şefaat dilemeklik we şuňa meňzeş barahym suratynda bolmaklyk. Emma sen gelip-de barahymyň umumyýet berip-de barahym ýa suratynda millete aýtmany galat fikre sebäp bolmaklyk musulman dogan. Bu seniň alyp barýan tertibiň Hanefi mezhebiň mebnasy ýa musulman dogan. Hanefi mezhebiň Reddul Muhtarynda syrahadan geligili gabrystanyň ýanyna baraňda, gabryň ýanyna baraňda şo tada ýa eý gabryň eýesi maňa doga edewer, maňa şefaat edewer, maňa palan edewer, ýa meň tarapymdan sen Hudaýdan diläwer diýmeli diýipdir şo Hudaýyň bendesi. Sen Hanefi mezhebiň eger mebnasyna aýtýan bolsaň musulman dogan, sen şuny aýtmaly. Şu taýdan ahun agma seniň tagazam şi, awwalda men saňa jeňňelde sataşamda aýtdym. Gel oturşaýlyň, açylyşaýyň şu gürrüňleri. Bu forum biz bir-birine gyýyk etmekde musulman dogan, köp musulman doganlarymyz näme etýär? Galat pikire düşýär. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.